Masa başlamadan öňürtü oňa gatnaşçylar institutyň eýwanynda ýaýbanlandyrylan sergini synadlar. Sergi Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýörüti kararnamasy esasynda Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip aglan edilmegine başlandy. Şunuň bilen baglanykda serginiň çäklerine fotosuratlar, şolsana kepilenler sunugatynyň dürli görnüşleri boýunça ýerine ýetirilen işler, betaraplyk siýasatyna başlanan kitaplar görkezildi. 2025-nji ýylyň şygarynyň öz boşly yani edebiyatda kompozisiyada sinema bolly. Onu döwletimiziň kebeşilik we taraplyk siýasatyna hemde şu ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak diýen şygaryny başlanýan mazmununa giň orun berildi. Melim bolşaly Awraýla Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan iki gedek ikrar edilen garaşa Türkmenistanyň kebeşilik we taraplyk hukuk derejesi biziň beýik gymmatlygymyzdyr. We taraplyk biziň parahatçylygy, dostlugy, insanperwerligi, hyzmatdaşlyk we ötüşi dawarlanýan taglimatymyzdyr. 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip aglan edilmegem hud şu taglimaty esasen ýa. Soňra halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly Türkmenistanyň halkara jemgyýetçilik bilen hyzmatdaşlyk atly maslahat öz işine başlady. Maslahat çykyş edenler ilki bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy, Arkadaly Gahrman Serdarmyzy hemde maslahat gatnaşçylary 2025-nji ýylyň şygarynyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip atlandyrmak münasibetli tüýs sürekden gutladylar. Belen geçirşýäli ýurdumyzda Gahrman Arkadamyzyň tagallalaryny netijesinde her ýylyň döwrüp atlanylmagy asly däbe urly. Munyň özi halkymyzyň awadançylygyny, raýatlarymyzyň watançylyk ruhyny, olaryň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne amala aşyrylýan giň möçürli durmuş ykdysady özgertmeleri goşun goşmak juwuny beýan edýär. Çygyşlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Gahrman Arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen ýurdumyzyň parahatçylyk, söýçilik, dostlugyny ýörelgiler esasynda alparýan siýasatynyň dünýä bileleşeniň giň golugyna münasip bolýanlygy, şu jähetden 2025-nji ýylyň dünýäde hemde Türkmenistanyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip aglan edilmeginiň aýratyn ähmiýeti eýetigi nyktaly. 14-nji ýanwarda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres bilen telefon arkaly söhbetdeşik bolup şonu hyzmatdaşyň iler tutulýan ugurlary şu ýyla Türkmenistana geçiljek halkara çäreleriň ähmiýeti dogrusyna pikirleşildi. Melim bolşaly Türkmenistanyň prezidentiniň permanent laýyklykda 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýyly diýilip aglan edilmek hemde Türkmenistanyň kemeşilik beýtaraplygynyň 30 ýylyň münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça ýörüti guramaçylyk döwlet topary döredildi. Ýakyny ursa Türkmen halkynyň milli lideriniň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň başçylyk etmeginde bu toparyň ilkinji meclisi geçirildi. Çünki häzirki wagtda berkarar Türkmenistan parahatçylyga daýanyp we anaşmak arkaly geljegimizde nurany ertiri bagyşlap bolýanlygyny yer ýüzüne suwd etdi. Parahatçylyk we anaşmak şanly ýylla ýetiljek her bir sepkidiň asly çeşmesi bolar. Çünki Türkmenistanyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň dowamyndaky işleriniň hemde onuň ileri tutýan ugurlarynyň tasdiqlandan konsepsiýasyny öňde goýan wezipelerem şu maksatlaryň amala aşyrylmagyna gönkdürilenir. Şoňa görä da maslahatda bu konsepsiýanyň ähmiýeti barada giň işleýin gurrun edildi. Sonra maslahatda Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana iş alparýan edaralarynın ýolbaşlaryna söz berildi. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada öňünaliş diplomatiýasy boýunça Sebit merkeziniň ýolbaşçysy Imnazia Sunqylarda dünýäniň bir neçe kunjeklerini bol geçen we dowam edýän wakaýalaryň halkara hemde döwletary gatnaşyklaryna çynlygy üýtgeşmeleriň ýüze çykmagyna şaýatlyk edýänligini bellädi. Bu hadiselerin sebepleri we netijeleri dürli bolup durýar. Ýöne halkara siýasatynyň häzirki ýagdaýyny kesgitli ýan käfiyet dünýäniň guruluşynyň şu ýa-da beýlik görnüşiniň dogrudygy barada garaýşlarda we düşünçelerde anaşmak ýagdaýynyň ýetmeçilik edýänligini we döwlet tapawutlaryň bardygyny aýdym görkezýär. Ýüze çykany şunuň ýaly şertlerde Türkmenistan jogapkerli döwlet hökmünde häzirki ýagdaýlary döreçilikli meýdançyda ýeňip geçmek üçin halkara tagallalaryny birleşdirmek hemde munyň üçin değişli siýasy diplomatik şertleri we mümkinçilikleri döretmek boýunça zerur çäreleriň görülmek ugruna çykyş edýär diýip elçi goşalyk bilen aýtdy we munyň üçin hormatly prezident we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzy goşalyk bildirdi. Ol sözüni dowam edip Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň ýörelgelerini ýygyderli agrarlygyny hemde onuň dialogy, anaşmagy we parahatçylyk gollamak ugruna liderliginiň halkara jemgyýetçiligine ýurduň ýaşylyň hemde pek niýetliň köprüsü we güýçi bolmagyna kuwatly etergi berip biljekdigini we taraplyk ýörelgesiniň öňünaliş diplomatiýasynyň
esasynda durýanlygyny hemde araçy bolup çykyş etmekde mümkinçilikleri döredip biljekdigini bellädi. Türkmenistanyň prezidentiniň ähli umumy howpsuzlyk strategiýasyny işläp taýýarlamak baradaky başlangyjy parahatçylyk we anaşmak ýörelgelerini esaslanıp dawalaryň öňüne almagy güýçlendirmek ugrunda Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyny, Birleşen Milletler Guramasynyň geljek barada kabul eden resmi namalaryna halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň uly netijeleriniň biri bolup durýar. İmnaçy bular barada aýdyp mälim bolşaly 14-nji ýanwarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen telefon arkaly söhbetleşik geçiren ölçekde hemde baş sekretäriň halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň çäklerini Türkmenistanyň alp barjak işleriniň we onuň iler tutýan ugurlarynyň konsepsiýasyny gollandygyny hemde Türkmenistanyň köp ugurly işleri şeýle de sebit we ähli umumy derejelerde parahatçylyk we howpsuzlyk golamak boýunça tagallalaryna ygrarlygyny belläniňini aýtdy. İmnaçy Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretäriniň Berkede Aziýa boýunça ýürütü wekili hökmünde parahatçylyk we anaşmak ýylynyň maksatnamalaryň resmi namasyny beýan edilýän hereketleriň meýilnamasy boýunça Türkmenistan bilen ýakyny hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistana hemýeşelik utgaşdyrjysy Şlapatçenko dünýäde türlü gapma garşylykly ýagdaýlaryň ýüze çykyp durýan şertlerini Türkmenistanyň halkara derejesinde parahatçylyk we anaşmak baradaky başlangyjynyň ören wajyp bolup durýanlygyny, bu başlangyçda anaşmaň şol wagtyň özünde hakyky we amaly halkara hyzmatdaşlygynyň düzüm bölegi hemde önümi bolup durýanlygyny aýtdy. Belenşäli Türkmenistan parahatçylygy we betaraplyk ýörelgelerini ygrarlygyny hemýeşe görkezýär. Onuň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen hemýeşelik betaraplyk derejesi dialogy ösdürmäge we parahatçylyk maksatlaryny amala aşyrmagy ygrarlygyny beýan edýär. Betaraplyk şeýle ýörelgesi Türkmenistany dürli pikirlere eýerýänleri birleşdirip bilýän hemde ýurtlaryň arasynda oňyn gatnaşyklara ýardam bermäge ukyply ýurt hökmüne tanadýar. Şeýle de ol 2024-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň we Türkmenistanyň hökümetiniň strategik konsultasiýa geňeşi türüdünüklerini, şonu parahatçylyk we anaşmak baradaky meseleleriň hyzmatdaşyň möhüm strategik iler tutulýan ugurlarynyň hataryna ara maslahatlaşylýanyny aýtdy. Munyň misaly hökmünde Türkmenistanyň ýaşaryň parahatçylyk we howpsuzlyk meselleri boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň bilelikdäki maksatnamasynyň konsepsiýasynyň ködürlenýändigi görkezildi. Bu resmi nama geňeş hemde pudukly ministrlikler tarapyndan gollanyldy. Elçi sözüni jemläp, anamyň ýetigderlik hereketleri hemde tasdiq edilmeler arkaly gazanylýanyny bellemek bilen munyň hökümetleriň raýat jemgyýetleriniň hususy ulgamyň we halkara guramalarynyň ählisiniň arasynaky ýetigderli oňyn gatnaşyklardan ibaret bolup durýanyny aýtdy. Bu düzümler anaşmaň rowwaşan biljek şertlerini döretmekde münasip orunlaryny eýlemelirler. Biz bilelikde parahatçylyk hemde anaşmaň adaty kada öwrüljek geljegini döredip bilersip, Şlapatçenko aýtdy hemde bu umumy maksatlary ýetmek ugrunda Türkmenistanyň ýetigderli tagallalaryny Birleşen Milletler Guramasynyň adyndan gollaýanyny tasdiqlady. Şeýle maksatda çykyş eden Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky beýleki ýeri düzümleýän idaralarynyň ýol başlary dünýäde parahatçylyk we anaşmagy berkitmek babada 2025-nji ýylyň ören ähmiýetli ýyl boljakdygyny uly anamellerdiler. Belenşäli şu ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň ştab-kwartirasyna halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna badalga berilýär. Bu waka şu ýyl döredilmeginiň 80 ýyllygyny belleýän Birleşen Milletler Guramasynyň taryhynda möhüm aýratyn tapgyr hökmüne garamak gerek. Şunuň bilen baglanykda 2025-nji ýylyň taryhy sene Milletler Birleşigi tarapyndan Türkmenistanyň hemýeşelik betaraplygynyň halkara derejesinde ikrar edilmeginiň 30 ýyllygyna gabat gelmegen aýratyn ähmiýetliler. Çünki Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk betarap Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy ugur bolup durýar. Çykyş edenler Türkmenistanyň halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň dowamyndaky işleriniň hemde onuň ileri tutýan ugurlarynyň konsepsiýasy bilen tanşanlyklaryny belläp, bu resmi namada Türkmenistanyň häzirki zaman ähli umumy gün tertibiniň esasy meselelerini garaýşlarynyň beýan edilýändigini, şeýle de özara anaşmak, dialog we jogapkärçilik esasyny döwletleriň tagallalaryny birleşdirmek barada betarap ýurdun garaýşlarynyň öz beýany tapýanlygyny bellädiler. Şeýle de onuň Birleşen Milletler Guramasynyň başlangyçy boýunça geçen ýylyň sentýabr aýynda geçirilen geljek sammitiniň esasy mazmununy köp babatda esaslandygyny aýratyn bellenildi. Şoňa görä de Türkmenistan bu konsepsiýany şol sammitiň jemleýici resmi namasy bolan geljek paktyny durmuşa geçirmäge öz boşluk goşun hasap edýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Şeýle de Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky ýöretilişdirilen idaralarynyň ýol başlary ýurdumyda wekilçilik edýän ugurlary boýunça
Türkmenistan bilen alp barilýan gatnaşyklar hemde şol gatnaşyklaryň oňy netijelere besenýän dogrusyna durkeşler hemde hebeşilik bir taraplyk ýörelgelerine eýergen garaşy Türkmenistanda işlemäge döredilen hemme mümkinçilikler şertler üçin hormatly prezident we Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza tüý sürekden goşalyk bildirdiler. Halkara parahatçylyk we inançmak ýeli Türkmenistanyň halkara jemgyýetçiligi bilen hyzmatdaşlygy atly maslahatynyň ahyryny oňy gatnaşylar hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Onu halkara parahatçylyk we inançmak ýylyny öňde goýulan wezipeleriň çözülmeginiň sebäpde we dünýäde parahatçylygyň hemde durnukly ötüşiň beýgidine hyzmat etjekdigine, bu gurda giň dünýä jemgyýetçiliginiň tagallalarynyň gaýgyrylmajakdygyna anan beýan edilýär. Institutyň talepleriniň ýerine ýetirmegine ýanglanan aýdymlarda beýtarap ýurdumyzyň wasby ýetirli. Dünya dünya dursun, dursun dursun dünya. Dünya dünya dursun, dursun dursun. Dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paraha. Adamlardan arzuy, yakıyetten arzuy, yeryüzünün arzuy. Dünya, dünya dünya dursun, dursun dursun dünya. Dünya dünya dursun, dursun dursun. Dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paraha. Dünya, dünya dünya dursun, dursun dursun dünya. Dünya dünya dursun, dursun dursun. Dünya dursun, dünya dursun, dünya dursun paraha.